Türkmenistanyň Ýyla Saglyk güni münasibetli dürli çärelere gatnaşmagyny dowam etdirýär. Halkara Saglyk gününiň senesi 20 apreldir. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ornaşan däwe görä dürli seneleri birnäçe hepdelep belliýär we ýylaty köpçüliklerin çärelere çeker. Ýurdun gündogorundaky Türkmenawa şäheri Saglyk gününe 3 günläp işçiň taýýarlandy. Yerli okuw jaýlarynyň okuwçylary, hususan da Seýdnazar Seýdazyndaky institutyň we Maliýe kollejiniň talipleri şäher stadionunda birnäçe günläp repetisiýa etdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä repetisiýa 10.000 tomoşaçy üçin niýetlenen şäheriň merkezi sport toplumunda geçirilipdir. Bayramçylyga taýýarlyk görmekde häkimetleriň aýratyn ünsi töwerekdäki awadançylyk işlerine bagşlandy. Stadionda Namaderýanyň köprüsine tarap barýan merkezi awtolog ýoly awadanlaşdyryldy, arassalandy we binalaryň köçe taraplary ak renk bilen boýaldy. Kämilleşdirme işleri öý dolandyryş we ýylylyk öpçünçüligi edaralarynyň işgärleri ýaly birnäçe jemagat hojalygy edaralarynyň işgärleri tarapyndan ýerine getirildi. Amaderýanyň üstündäki köprüden barýan Pushkin köşesinde 2 gatly ýaşaýyş çaýlaryň fasatlary ak renk we derwedeleri ýaşyl renk bilen boýaldy. Awtolog köprüsindäki haýatlar hem arassalanyp boýaldy diýip habarçymyz aýdýar. Pushkin köşesi bir tarap Türkmenistan köşesine barýar, soňra 7 kilometrlik ýol Türkmenawadyň merkezi stadionuny eltýär. Bu ýol Saglyk güni münasibetli velosiped ýürüýüşi üçin niýetlenipdir. Köprüden stadiona çenli 15 kilometrlik marşrut sagdyn durmuş ýörelgesini we velosiped sürmegiň mahabatlaryny öňe sürýän bildirişler bilen örtülipdir. Saglyk güni münasibetli köpçüliklerin çäreler ýurtda şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri saklanýan koronawirus çäklendirmeleriniň fonunda geçirilýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdun häkimetleri bu keseliň bardygyny resmi taýdan ikrar etmedi. Dep bolşýaly köp ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň häkimetleri 7 aprelde Halkara Saglyk gününi uly çäreler bilen belläp geldiler. Öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen Halkara Saglyk güni tutuş bir aýlyk çäreleri öwrilipdi. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň bu gezek öňki ýyllardan tapawutlykda Saglyk gününe bagşlanan çäreler daşky gurşaw çäresi hökmünde geçirilýär. Döwlet medeniýetining habaryna görä Aşgabatda bu çäreleri geçirmek inisiatiwasy bilen häkimlik hem şäheriň jemgyýetçilik guramalary çykyş edipdir. Kampaniýanyň çäginde 4 aprelden 11 aprel aralygynda paýtagtyň köçeleri diňe ýylata hyzmat edýän jemgyýetçilik ulaglary üçin açyk bolar. Hüner Wançylykman Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başyndaky 15 ýyllyk döwründe sagdyn durmuş ýörelgelerini we velosiped sürmegi wagt edip geldi. Şeýle hem diňe Türkmenistanda bellenilýän halkara velosiped gününiň döredilmegini gazandy. Öz territoriýasynda koronawirusyň bardygyny ikrar etmek islemeýän Türkmenistan öz ýurdunyň ýylatynyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiliklerini çäklendirmek ýaly bir koronawirus çäklendirmelerini saklaýar. Emma muňa garamadan müňler çyraýatyny mejbur edip ýygyderli köpçüliklerin dabaralary geçirýär. Çäreler we bayramçylyk eşikleri üçin ýylatdan ýygyderli pul ýygnaýar.